Gize gelsen öýe salmayan hileyden, minnetli kireyden, pavarotnik yakmayan kireyşikden, tüýjerýän eşikden, salona ýasalan gelşikden, kelläň etini ýýän başlykdan, göläň eti diýip satylýan düýe şaşlykdan, şala ýysen semredýän aşgadan, çişiklikden, seftaforda durkan tüsseläp bolýan gulşytyrdan Allah morasyn. Durmuş durşuna ýalana öwrülip barýan adamlar hakikaty unutup ýalany söýüp ýaşaýar, ýaşlar tiz garraya, garrylar ýaşas gelip janyrýar. Çynyň aýtsaň maşenik bolýan alasaňan senki dogry bolýar. Jan edip bir zady düşündiren adam ogry bolýar. Häzir görseň ýoldan geçeni bergiň madyr bolýan maňa maşenik diýipsiň, gatygorma ony sen bokypsyň. Bu jinin uçman gahyryň getirýän vibrasiýa bolup çykypsyň bir ýerden gögele. Her kime bir zat diýip ýazýançaň, syýlaň bolsun özüňe. Saňa da gelin bolup gelenler bir görgüli töwerüňe. Namysyň bolsa TikTok'u dalyt edersiň, goturaçan tagta biti.